144-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan we 12-nji jelese Sure-i Mulk, Sure-i Tebarekden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sure ve Sema, Sure-i Tebarekelleziden 12-nji jelese Kuranyň aýatlaryny okaýaňda, gadym bu labasa girmedik wagtlarymda-da, hytmatda-da, otam şonda Kuranyň terjimesini okaýardym. Otam her kim Kuranyň terjimesini okaýanda, şu öz ähli sünnetimiziň terjimesini. Başga hiç bir teýfi fikri bilen, başga bir duýgy bilen, başga bir jamadäki Muhtelif firgele bilen aşnaýeti bolmasa, ki, meň aşnaýym ýokdy-da şo wagt. Kuranyň terjimesini okaýan adam Kurandan şuny düşünýär ki, hemme zat Allah Taalanyň elinde. Hudaý teberek we taala Kuranda şu form özüni öwüpdir, şu form özüni tarif edipdir, şu form özüni wasf edipdir. Her kim Kuranyň terjimesini okysa, şu başdan Elhamdülillah, hemme taryflar Allah üçin diýip başlaýar. Otam şol sura-sura, para-para, aýa-aýa Allah teberek we taala şeýle bir özüni öwýär, şeýle bir özüni taryf etýär, şeýle bir özüni wasf etýär. Şony okaýan adam şuny düşünýär ki, hemme zat Allah Taalanyň elinde. Otam musulmanyň Awwal başdan her bir musulman, her bir şahsy kebagan, ýagny sen hesap et-de, arada bir ussatlaryň biri bir geň kep aýtýar-da, Kurany oky diýýär, iman getirmän oky diýýär-de, ýagny kafir bol oky diýipdir-de. Kurany diýýär, bir tarap okyň diýýär, başdan aýak, musulman bolup okyma diýýär. Tahkyk ýüzünden oky. Oýlanma ýüzünden oky. Fikr etme ýüzünden oky. Şon Allah tebarek we taalaň özi-de Kuranda nagadar ha ýerde efela tetefekkerun. Aýa pet siz fikr etmeýärsiňizmi diýer. Şon Hudaý taala adama ak fikir beripdir. Efela taqilun. Aýa siz akl etmeýärsiňizmi diýer. Efela tubsirun. Pes aýa siz görmeýärsiňizmi diýer. Efela tesmeun. Aýa siz eşitmeýärsiňizmi diýer. Şeýle aýda, aýda, fe eýne tezhebun, siz niräk barýarsyňyz diýýär Hudaý Taala. Kuran Allah teberek we taala inderipdir, şo ussadyň aýtşy ýaly bir adam şuny eýni bir tahkyk bilen okysa, näme diýýär şi? Näme diýjek bolýar şu Kuran? Nämäni duýgy berjek bolýar? Nämäni düşündirjek bolýar? Otam şonda şo Kuran adamzada beter kän täsir goýýar. Şo bir zat bolýar sen kabul edip okaýaňda. Oň kän üstüne tefekkür gyrrak bolýar. Hamana şu ýaňky munkirini şefaat ýeke gynansakda mantygy kelarada diňe ýeke bir ahun baş bolup şoňa bir özüne bir jamaat ýygnady-da şo. Onsoň ol bähs etmeli bolanda diňe Kurandan men bähs etjek diýdi şo. Hadise geçmek hakyň ýok. Diňe Kurandan. Onsoň bir ýaman şert dändi. Biz de hemişe Kuran okyp ýaz. O ýyla sen ýyl boýunça bar palança tarap elhamdülillah wel minne hepsiniň berekedinden Kuran hatm etýärsiň. Ýöne çünki mowzugy şefaat bize belli ki bir ýagyny akydamyz da awwaldan da ummatda hiç bir yhtilaf edilmedik zat belli belli köre belli bir gümrah adamlar şoňa yhtilaf edamasa şu aýatlaryň üstüne men hiç temerküz etmerdim. O zaman wagty ki şol Hazır Ahun Nurzi diýen ahun bilen bäs etme boldy. O da bir Bir kyn şert goýdy, Kurandan, fakat Kurandan. Onda men biraz oýlandym özüm, men diýdim şu şu basyrly gürrüň bolmaly däl şu Kuranda. Şu Allah tebarek we taala mowzu şefaat bir ulukan mowzu. Bir muhim zat islamda, dinde. O şu Kuranda aça-aça gelen bolmaly diýdim men. Ýöne biz ol okyp ýat, çünki biziň kabul eden öz meselämiz da. Oň üstüne ol aýatlaryň üstüne zoom edemzak, geçip barýas ýöne. Emma Allah tebarek we taala wagty ki şu mowzu orta düşende Kurany başdan aýak fakat diňe birçe tarap çykdym, şefaatyň gürrüňinden çyrym. Görsem Allah tebarek we taala şeýle aça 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 edip aýdypdyr ki awwal çünki kabul edilen mesele bolanlygy derekli, biz oň üstüne soň oýlanam zatdan bellije gürrüň zady ýaňy. Mä min şefi'in illa min ba'di iznih diýýär Kuran. O belli gürrüň zady ýaňy. Zoom etmeýärdik üstüne da. Ondan şoňa meňzeş soran mesela mowzu maňa açyldy. Ondan biz umuman ne munazara gitme bolamyzda özümiz öz aramyzda men bar Mufti Merdani oba. Ohm Kerem ahun tagsyrylar bar. Dört-bäş bir oklaşmamyz bar özümiziň. O tarap hasym bolýar, o tarap bar olaň tarapyndan çykýar. Men beý diýen muňa näme diýeň, men beý diýen oňa näme diýeň. Gaw amadegi tapýar, soň doga edip Alla tewekkül edip gitýär-de. Şon iňki olakan zerer adamzada nirden gelýär? Duşmanyňy zeýif tutmaklykdan gelýär. Hiç wagtda duşmanyňy zeýif tutmaly däl ýaly. Hoşallyk bilen Alla tebarek we taala biziň başymyzy dik etdi. Aýtjak bolýanym, şu wagtda şul kyýamatyň gürrüňi, jennetiň gürrüňi, jähennemiň gürrüňi, älem-jahanyň ýaradylmyşynyň gürrüňi, şu nizamyň gürrüňi, şuň bir äjip bir düzgünliginiň gürrüňi, şu zatlar bar ahym, şol ussadyň aýtmyş bilen Külen bir imanyň ýok ýaly edip okysaň, adamlarda şi beter täsir guzar bolýar ýani. Şo kabul edilen mesele bolanda fark edýär-de. O zaman Allah teberek we taala şu pak kelamyny bir adam okysa, awwal başdan Allah Taala özüni tarif etýär. Bir zaty bar, adyna Allah Celle Celaluhu diýdi. Bäzen näse diýendirler ki, hop, şo Hudaý bir Hudaý bolsa, Mabut bir mabut bolsa, Halyk bir Halyk bolsa näme diýip ady fark etýär. Türkmenler Taňry diýerler. Farsyda näme diýerler? Hoda diýerler. Hop, iňlisde näme diýerler? God diýerler. Nesranylar näme diýerler? Il diýerler, ili, il diýerler. Ýehudiler näme diýerler? Ýehwe diýerler. Onsoň hem meňzeş muhtelif ady bar. Hop, şo bir Hudaý Hudaý bolsa, Şu Halykda fakat şo bolsa hemme pygamberler şoňa garşy çagyran bolsa ne ady fark etýä? Adynyň fark etýäniniň illeti şi ki şoň hemme atlarynda bir mana bar. Hemme atlarda bir mana. Ýahwa şo mana, Il şo mana, Hoda şo mana, Taňry ki türkmen şu günki gün özüne şo mana hem Allah Tagala hakynda aýtýa, şo manada istemal etýä. Şaýat gadymda başga bir zada istemal edildi. Hoda, Hoda-da, ýagny Hudaý, Hoda-a. Ýagny zaty ki öz wujudy özünden hiç kime muhtaç däl diýip aýtdygy. Otam şoň manasy bir bolanlygy sebäpli her gowum öz duýgusynda, öz fehminde şo Allah teberek we taalany şo forum tärif edip, şoňa barahan şo dogrusynda at kaýyl bolupdyrlar. Ol arabide näme diýýär? Allah diýilýär Jelle Jelaluhu. Olam her kim eke şu wagt Kuran okuyanda Islam, Kuran, dini Islam awwal başdan adamy bir zata garşy çagyrýar ki şoň ady Allah Jelle Jelaluhu, la ilaha illa hu, şondan başga laýygy ibadat ýok. La ilahe we huwellezî fis-semâi ilah. Asmanda-da ilah şo, we fil-ardy ilah, ýerde-de ilah şo. Ýagny asmanda-da ma'bud, laýyk ybadat şol, ýerde-de laýyk ybadat şol. Şeýle bir zata garşy çagyrýar Kuran. La te'huduhu sine bir zaty bar ki oňa imrikmeklik ýok, Allah Taala diýildi. We la newm, oňa uklamaklyk ýok, şeýle bir zat şo. Mettehaze sahibete, zenanasy ýok. Wela welede, oglan-uşagy ýok. Kul huwallahu ahad, ýegana, bihemta zat, ýagny, manendi ýok. Allahus samad, hiç kime muhtaç däl, hemme kişi şoňa muhtaç ýöne. Hiç kim ýok ki şoňa muhtaç bolmasyn. Lem ýelid, zat ýeke dogurmapdyr hiç zady. Kon diýende bolupdyr diýdi. Kaf bilen nunuň arasynda kon bolupdyr diýýär. Welem ýulet dogurmapdyr diýýär. Näme bolmaly onda? Welem ýekun lehu kufu, manendi ýok, hemtasy ýok diýýär şoň. Şu forum zata iman getirmeklik. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl, we huwes semiul basir, şenewa we bina men. Ha. Şenewa bina bir zat ki sen üç ýolda kepleş. Ma yekunu min nejwa thalathatin üç ýol gulaklaşyp kepleşseň illa huwa rabihum. Allah sen hem dördünjiňi diý. Ve la hamsatin bäş ýol gulaklaşyp kepleşseň illa huwa sadisum Allah hem altynjyňy. Ve la adna min zalik ve la ekser min kan ve huwa ma'ahum eyne ma kanu. Şu Allah şöyle bilen bendeler bilen ve huwa ma'akum eyne ma kanu. Şu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir zata garşy biz bara näme diýerler? Dawat berýärler ýani. Şygadar ylmy bar ki asmanda ýa'lemu ma fis-semawati we ma fil-ard. Asmanlarda ne gadar zatlar bar. Sen şu wagt şu ilmi nujumu, şulasa şi fezaýy mejazy şu zatlaryň üstüne indi bize bir zatlar kökezýärler ki defede näme bar. Şu defede näme bolsa Ýa'lemu ma fis-semawat, hemmesini bilýär. We ma fil-ard, ýeriň ýüzünde nagadar zatlar bar. Nagadar çerendeler bar, perendeler bar, derendeler bar, hazendeler bar, haki mahluklar bar, abi mahluklar bar. Hemmesinden şyň habary bar. Habar bolmakda ýöne habar bolmakda däl. Asman ýeri Innallaha yumsikus-semawati wal-ard. Hamana sen şu wagt duň-da, bilýäň onda kümet bar, onda peňke bar, onda falan bar. Fakat bilmek däl. Belki şularyň hemmesini Öz aýtýan ýerinde saklap dur. Innallaha ýumsikus semawati wal arda en tezule. Asman ýeri. Şol öz taýmaklygyndan saklaýar. Her gaýsy öz medarynda. Her gaýsy öz jaýynda. We ýa'lemu ma fil erham. Binihaýat jahandan habar bolşy ýalak, gewrelerde şu wagt näme bar? Gewrelerde, ynsanyň gewrelerinde, zenanalarda, otam o sygyrlary sen tut, goýunlary tut sen, geçileri tut sen, o jeňňeldäki ýaşap ýören heýwanlary tut sen, şularyň hemmesinden we kullu şeýin indehu bi mikdar. Hemmesinde gewresinden habar bar we her gaýsy bir endaza ýani. Oň şekli başga form, oň şekli başga form, oň reňki başga form, oň reňki başga form. Ha. Enzele mines-semai ma depeden ýagyn ýagdyrýar, bir gatda şoň eradasy bolmasa ýagmaýar. Ýene Kuran bizi şu ýagyna çagyrýar ki hemme zat Allah Tagalaň elinde. Şuňa ýagyn etmekdir. Onuň ştada Sureýe Tebarek Sure Mulkda geçenki dersimizde Rabbim Allah Tebarek we Taala Awelem ýerew ile taýri diýdi. Guşy görmeýärsiň ony diýýär-de. Indi bir guş diýýär, iki guş diýýär. Iň hemme guşlarda nirde-de fewkahum. Käzatlar bolýar-da gözläp tapma bolýar. Nirde şo? Ýo inede kim depäňizde diýipdir-de. Gözlejek bolsaň ine. Adam iň ki aňsatjak tapýan zady nire? Bir depäň, bir-de eteň. Aýagyň aşagynda-da diýýär inede. Göräge-da. O depäň gözle-de inede kim aňsatjak ýer. Siz guşy görmeýärsiňizmi? Ki fewkahum inäniň depäňizde. Ne porum? Şeýle bir guşlar iki bar ahim, şolar saffati we ýakbin. Ganatlaryny açyk gezýärler, ganatlaryny baglaýarlar. Şonda mä ýumsikunnel iller rahman, Rahmandan başga saklajak ýok diýip, Allah teberek we taala şo guş hem saklaýanlygyny kime aýtdy, kime nisbet berdi? Özüne nisbet berdi. Soňra Allah teberek we taala şu yzynda ýene nygmatlaryny aýtýar. Daş-töweregindäki nygmatlary aýtýar. Näme üçin aýtýar? Kim üçin aýtýar? Şu Kuranyň mukabylynda şo wagt kim barmyşdy? Kuranyň şol mukabylynda Ebu Jehel barmyşdy. Utbe barmyşdy, Şeýbe barmyşdy. Şo zaman Hazreti Ebu Sufýan ki iman getirip şo barmyşdy. Halid bin Velid ki iman getirmişdi. Amr ibn As. Şolarda bir etigat barmyşdy. Şolarda bir duýgy barmyşdy. Kuran şolara mukabyl bolup Allah teberek we taala hemme zat Allah taalaň elindeligini sabyt etmeden çürim şu aýatlary indiripdir. Näme diýip? Şon ola Allah teberek we taalaň elinden gaýrydy zat bar diýip aýtýarlar. Hudaý teberek we taala şoňa beter narahat. Beter gyň bolýar ýani. Näme diýýär bolýar? Amman hadallazi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Amman hadallazi maňa habar beriň diýen gürrüňi. Men hadallazi kim ol adam ki? Kim ol aşgaslar ki? Huwa jundul lakum siz üçin leşger bolsun diýýär. Näpol leşger? Ýansurukum min dunir Rahman. Allahdan gaýry, Rahmandan gaýry size kömek etsin diýe. Näme diýip aýtdygy? Şo zamanda şolaň etigadynda, duýgusynda, öz fehmi derkinde Allahdan gaýry biziň dadymyza ýetişýän bar diýenmişdik. Allahdan gaýry ýansurukum kömek berýär diýenmişdik. Hudaý şuny red etdi, bilýäňmi? Men hâzellezî huve jundun lekum ýansurukum, size nusrat etýän, min dunir-Rahman, Rahmandan başga kim size bar diýýär-de. Oturyp şu Kurany düşünjek bolaňda, şo zamanyň adamlaryna hitapda şi. Wagtyka Kuranda gelipdir, sen güne 32 rekat namazda we iyyâke nesta'in, ýa Allah, fakat senden kömek isleýäs diýip aýtýar-da. Şo fakat senden kömek isleýän bolsaň, hop pygamber pygamber bolup gelipdir, Mekgeçe ýaşap ýör, ol bize ynsan. Her şini oglundan kömek alypdy, gyzyndan kömek alypdy, leşger keşiden çyn kömek alypdy, enfakdan çyn kömek alypdy. Sen ynsan birbirine kömek edýär-de, şeýle dälmi? Sen ony al, muny al, dürbini dogrula falany, tamam ynsan birbirine kömek edýär. Gulamlar bar kömek edýärler, aýaldan kömek edýärler, kenizden kömek edýärler, kargerden kömek edýärler. O şolaň hiç bir gaýsy Bu bu Kuran diýýäniňiz akla ters. We iyyake nesta'in fakat senden kömek isleýäs diýipdir. Bu näme onda bir-birine kömek alyp durňyz kim diýip, şu şübhäni şolar orta oklamapdyrlar. Gynanakda şu şübhäni kim oklaýar? Musulman şu şübhäni oklaýar-da. O Kuranda iyyake na'budu. Ýa fakat sen ibadet etýäs diýýär. Hop fakat sen ibadet etýäs diýip Kuranda gelipdir. Şu nämäň mukabylynda diýilipdi? Şu zamanda Allahdan gaýry ibadet edilýärmişdik. Näme, düşünip bilýärmiň? Şo zamanda Allatalaňa ybadat etýärlemişdik. Lat ybamyşdyk, Uzza ybamyşdyk, Hubel ybamyşdyk, Menat ybamyşdyk, bir botlar ybamyşdyk. Şoň mukabylynda Kuran gelipdir, Iyyake na'budu. Ýa-da biz fakat has seni ybadat etýäs. Fakat has seni ybadat etýäs. Başdan hiç ybadat etmeýär, ondan soň we iyyake nesta'in. Ýa-da biz fakat senden kömek isleýäs. Hop, şi kimiň mukabylynda edipdir şu iyyake nesta'in? Kimiň mukabylynda edipdir? Şo zamanyň etigadynda Şol müşrikany Mekge, müşrikany Mesihi, bilýäňmi, şola Alladan gaýry gaýypdan kömek alýarlarmyşdyk. Bu bir-birine kömek almaklygyň gürrüň dälmişdik. Ýogsam Pygamber Aleyhisselamyň özi jeňge Tebuka gitmek bolanda. Üç sapar ýarandan tagaza kömek et diýýär. We şe we iýýäke nestaîn diýen aýatda Hudaý Taala inderipdir. Şe eger şul älem jahanda şe alemi esbapda bir-birine kömek almaklyga ters bolýan bolsa, Ebu Jähl Otbe Şeýbe ýortup gelerdi-de, seň iberen Kuran getiren Kuranyň-a iýýäke nestaîn diýip bir-birine kömek alyp durun kim diýip aýdardylar. Emma şola şuny düşünýärler. Şu Kuran we iýýäke nestaîn diýe nämä garşy aýdypdy şuny? Şun şolaň mabutlaryna garşy aýdypdy. Mabutlar-da fakat daşda däl. Şoň biziň Kuranymyz Mesihili bilen garşy garşyda. Şolar İsa aleyhisselam ibadet etýärlemişdik. İsa aleyhisselam ki daş däki. İsa aleyhisselam ki daş däki. Şolar pygamber bilýärler şony. Pesel peder ruhul kudus diýip dur görseň. Gaty malum dur akydalar şeý dämi? Uzeýr ibnullah diýip dur. Uzeýr Allahdan ogly ýalyk diýip durlar dämi? We şolar şo kefi düşünip We iýýäke nestaîndan şu zamanyň musulmany ki hak etýär ahy muşkil salýar ýa şöbhe salýar, olar şo şöbhäni oklamapdyrlar. Şolar öz etigatlaryndan kamylan habarlary bar we bilýärler ki şu Kuran nämeden şim inipdir bilýäňmi? Nämeden şim inipdir? Az jümle hop şolaň etigatlary näme? Amman hadallazi Rabbim Allah soraýar. Men hadallazi Kim ol adamlary ki, kim ol bir aşhaslary ki, Huwe jundul lekum siz üçin bir leşgeri bolsun, ýansurukum min dunir Rahman, Rahmandan gaýry size kömek etsin, kim şo diýýär Hudaý Taala. Kim bar diýýär-de. Şo zamanda wagty ki Resul aleýhissalam Mekgäni feth etmeli bolýar. Mekgäni feth etmeli bolanda sekiz nefer barmyşdyk. Şu sekiz nefer pygamberimiz beter nafret edipdir diýýär. Türkmen aýtmyş bilen beter içini ýakypdyr diýýär-de. Türkmen aýtmyş bilen süňküni ýetiripdir ha pygamberiň. Şu mähriban pygamber şu gadar mähriban-da bolsa, hulukun azim-de bolsa, şu sekiz neferiň adyny beripdir. Şu sekiz nefer eger şu Käbä syndan ýaňky daşyndan parçasy bar ahy, şu Käbeden ýabşyp-da, ýabşyp doga edip duran bolsa, her bir ýagdaýda bolsa, şu sekiz neferi öldürersiň diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şolaň biri kim? Şolaň biri Ekreme ben Ebu Jähl. Beter pygambere ezýet beripdir diýip. Beter narak bolupdyr şondan. Oňa Ekreme habar gelýär, haçan bu da Mowsumi Mekgede, Mowsumi Mekgede, Fethi Mekgede. Mekgäni feth etýärler da. On müň leşger da bolup Pygamber aleyhisselam Eýni bir derýaň garasy ýalak şeýle aňyrdan porum-porum jamaatlar bolup gelip baragyň Mekgäni feth etýärler. Oňa muňa da habar ýetýär şeýle-şeýle, Ebu Ekreme näme? Seň de adyň berilgili, Gaç diýdiler diýýär muňa. Ez jümle munda zenansa Umme Hakim diýýär. Bu da musulman bolup barahym mana şu taýda gezip berenmişdir. Külden iman getiripdir. Şondan Ekreme gaçýar otam. Nirä gaçýar? Gitýär Jetde. Jetde derýa bar şekilli. Onuň şol derýa münýär. Derýa münüp-de derýaň ortaragyna barýarlar. Şonda Allah Taalanyň emrine ýel ösmäne durýar. Ýel ösýär, tolkun gelýär. Aşak baka gowum diýer oňa. Gowum gelmän dur. Her ýerden taýmylyňa beýläk şeýläk, beýläk şeýläk. Agajak, agajak. Ozam şo taýmylyň arasynda näçe adam bardyr Alla bilýär. Her gaýsy taýmylyň gapdalyndan ýagyşyp, lap şol wehşetnak ýagdaýda her kim öz häki çagyrýanlaryny çagyrman durdy diýýär. Biri Hobel çagyrdy, Ýa Hobel ýetişeweri, ýa Lat ýetişeweri, ýa Uzza ýetişeweri, ýa Menat gyýyk-çyýyk diýýär. Hemmejekler şo häki çagyrýanlaryny çagyrýar diýýär. Nahudaý keşdi, Adamla, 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 goýuň bulary çagyrmaň diýipdir. Bulardan asyl kömek ýok. Siziň çagyrýanlaryňyz asyl medet ýok. Bular dada ýetişmeýär. Derýada fakat Allah dada ýetişýär diýipdir. Onuň Ekreme şeýle göz etdi, näme diýdiň bolýar diýdi. Onda biz terjime etdik diýdi. Biz barha tejribe etdik diýdi. Şu taýmyla müneňde, derýa müneňde, gämä müneňde, hol tolkuma gireňde, goma gireňde, mowja girip taýmyl beýle şeýläk, beýle şeýläk agjak bolup başyna gaý, sen her kim çagyrsaň çagyr, şu derýada Allah Tagaladan başga dady ýetişen külen ýok diýdi. Şony ekden taýmyl ýapyşyp dur-a. Onam diýdi, şony ikirýaly gaçdy. Hä şu Muhammed aleyhisselam şu bir Allah, bir Allah, bir Allah diýe. Onda şu diýip diýe, şu bolmaly şu diýip diýe. Şu şola da şu wagt bar ahim, şu Allahdan gaýry dad etjek şu botlaryny diýe da. Şonuň ruhlaryna gaýyl, şonuň ruhaniýetlerine gaýyl, şoňa şoňa meňzeş hurafatlar bar. Şola dady ýetişýär diýer ýa-da indi bar ibadat etýär, ýene bir zat etýär, ola dursun indi. Aga şola dady ýetişýär diýip etigatlar barmyş-da. Bäher näfi. Şonda şoň ikirýaly gaçdy diýýär. Hä, şu Muhammet şeý diýýär. Onda şo zat ki, şo zat ki men şo mabud bilýän. Şoň mana men Hudaý tutup durun, şoň ibadat edip gezip şoň botuny men perşet edip gezip şo derýada dady ýetişmeýän bolsa, onda hoşgüde dady ýetişmeýär şo diýdi. Odam şu taýmylan ýabşap dur doga diýýär. Ýa Allah diýýär şonda. Şoň müşrikany Mekke Allah etigatlary bar. Müşrikany Mekke. Ýani mana Hudaýa duşman bolup butperestlik etmäpdirler ahym ol. Müşrikany Mekke Hudaýa ýakynlajak bolup butperestlik edipdirler. Hudaýa ýakyn Hudaýa diýen etdirjek bolup butperestlik edipdirler şonda. 18-nji aýat sure kim bilýär haýsy surany? Sure Ýunusda bar. 18-nji aýat sure Ýunus barda oky. Sure Ýunus. 18-nji aýat. Näme diýýär o-da? Şolaryň maksatlary nämişdik bilýäňmi? Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yenfa'uhum wa yaquluna haula şufa'auna indallah diýerlermiş. Wa ya'buduna min dunillah butperestler Allahdan gaýry ybadat etýärler. Ma la yadurruhum bir butlary ki, şolara zerer-de berenak, we la yenfa'uhum peýda-da berenak. We yaquluna haula aýtýar butperestler şu butlar näme şular? Allahmy şular? Ýok, kim onda? Şufa'auna indallah. Allaň ýany şefaatçymyz diýerlermiş, bilýäňmi? Ýani biz bulary aýdýas. Bular kim aýtsyn? Bular Hudaý aýtsyn. Şu etigatlary barmyş ki, şu Hudaý tarapynda diýenini etdirýär diýerlermiş. Şefaaty gahry sabyt ederlermiş, bilýäňmi? Hiç bir butperest Ibrahim, ýani Hudaýa duşman bolup butperest eden zady ýok. Hemmejekleriň maksady Allah Taalamyş. Alla ýakynlajak bolýarmyşdy. Hudaýa diýenini kabul etjek bolýarmyşdy. Hudaýy kabul etmän duranaklar, hatda şu etigat bar inäniň bolsa Ekreme ýabşapdyr diýýär. Ýa Allah diýip diýýär şonda. Eger meň nejat berseň, men şundan bararyn, elim Muhammed Musanyň eline goýaryn we şony Gafur Rahim taparyn diýip diýýär. Allah Taala nejat berdi diýýär şonda. Onuň üçin öwrüp gelýär. Taýmuldan düşýär. Bu tarapdan zenanyndan habar aldy. Zenany Ummu Hakim de Ýa Resulallah diýdi, men adamyň tarapyndan aman ber meň adamyma diýdi. Onda Pygamber aman saňa diýdi. Bar adamyň diýdi saňa bagyşladym. Onda ýasa bir alamat diýip berdi. Pygamber sen mübarek selleni çykaryp berdi şoňa. Bar şuny kökele diýdi. Men aman berdim diýdi. Ondan şonda o da derýaň kenaryna gelýär, o da aňyrdan ýüzüne öwrülipdir. O sag aman malahym hoşlyk gelýär. O şonda şonda öňünden çykýar, şeýle şeýle pygamber saňa aman berdi. Şeýlem hawa, çyndan şeýle hawa, ýör onda nirä? Gideýli Medinä diýdi. Medinä gelýärkäler Ýaňky zenanasy düşekdeş bolmaklygyndan ýaňky adamsy tagaza etdi diýýär. Ha. Zenanasy aýtdy diýýär, bul aýtýan ebet bolmar diýdi. Näme diýip, sen kafir diýdi. Men musulman diýdi. Şeýlem hawa, ebet bul aýtýan bolmaz. Esrar etdi bolmar diýdi aýtýanyň. Onda diýdi diýýär şonda Ekreme belli bolýar sen imanyňa sen diniňe diýýäniňe bir gaty gyýmatly bolmaly seň ýanyňda diýip aýtdy diýýär-de. O şonlukdan pygamber ýanyna gelýär. Iman getirýär bilýäňmi? Indi görä şu sada şu Kurany keşdada Amman hazallezi kim ol bir adam ýa aşhaslar ki huwa jundul lekum siz üçin bir leşgeri bolsun ýansurukum min dunir rahman Allahdan gaýry siz üçin bir kömegi bersin diýe kim şola? Ýani hiç kim ýok diýip aýtdygy. Allah Tagaladan başga gaýypdan bize hiç bir kömek berjek ýok. Eger perişde geljek bolsa, eger Barahym Jebraýyl aleyhisselam geljek bolsa, her kim geljek bolsa, kimiň emrine men muhtaç? Allah Tagalaň emrine muhtaç. Allah islemese hiç bir gasyň elinden geljek iş ýok yani. Onsoň şonda sure Ankabutyň ahyryny okysaň, Fe izâ rakibû fil fulk men evvelima şu wagyýetleri düşünemde bara. Men iki hepde-de giçdim. E näçe bolýar bi? Ola-da Alla ynanýar. Biz-de Alla ynanýas. Şu butperestler da bilýäň. Meňe şu gabyl hezm diýýärçi. Gabyl hezm näçe bolýar bi? Ola-da Alla ynanýar, biz-de Alla ynanýas. Täze taýmyla bilenlerden daňa Alla ýetişýär diýip aýtýarlar. Biziňkiler taýmyla da bar, kim çagyrýarlar? O berçep bar, sen çagyryp gepýär Hudaý ýakyn. Ola ýok, muşrik, butperest ha. Ýöne taýmylly gämide derýada diňe Alla ýetişýär diýip aýdarlarmyş. Ony iki hepdede ge, asy meňkdim näce bolýar diýip bilýäňmi? Fa iza rakibu fil fulk sure Ankabudyň ahyryny okyň. Ahyrky baý aýatlaryny. Fe izâ rakibû fil fulk her wagty ki, şu müşrikler, butperestler taýmyla münenlerinde, gämä münenlerinde näme diýerler? Fed'ullah, Allahny çagyrýarlar. Näporm? Muhlisine lehu'd-din, halys etgüji hallarynda şu Allah Tagalaga etigady, derýada fakat Allah dady ýetişýär diýerdimiş şol. Felemma nejjahum, Allah Tagala nejat berende ýene Hudaý şerik getirirler diýýär. Onsoň şu ýany aýtjak bolýan şu meseläni düşünmeli bitdi bir men hemişe gürrüň aýtýan-a. Bu meseläni aýdyp men şu musulman doganlarymyz eken sen şu günki mana hem Behawetdini çagyryp gelip ýa halatny meni çagyryp gelip ýa. Bular biz hiç wagtda bir muşrik butperest deňeltmek niýetimiz ýok-a. Düşünmän etýär-de. Olaň etigatlary muňkydan bir parh etýän ýeri bar. Olar şefaati gahri, Hudaý Tagala zorlap diýen etdirýär biziň mäbutlarymyz diýermiş. Ýöne şeýle etigat barmyş ki, şular biz bilen Alla Tagaladan şefaatçy. Eger wagan şeýle bir zat bar bolsady, Rabbim Alla tebarek taala açyklap aýdardy-da näme? Ha şeýle şeýle çagyrjak bolsaň şeýdip çagyryň. Mesihileň de işaňy satjakmyşyň. Ha peder, peser, peder ruhul kudus diýmäň. Sadaja barahym şeýtýäň çagyraň. Ýa Isa diýiň ýa Hudaý ýetişdirýär diýiň. Näme? Bir Isa diýiň, hemme şehit bar. Enheme pygamber bar. Eger wagan şe etigat dogry ýa folany diýipdi çagyrypdy oturan ýeriňden, halan ýeriňden, sen Hudaýdan dileýin diýmeklik bir etigady sehiý dini bolýan bolsa, pygamber munda kellesi agyrjakmy näme? Sadaja şeý diýip aýdartdy däme. Emma näme etdi? We iýýäke nestaîn. Fakat gaýypdan, alymy gaýypdan fakat o, fakat o, fakat Allah Taaladan kömek islemeli. We iýýäkäň öz manasy şo bilýäňmi? Aslynda şeýle nestaînuke mişdikşi. Senden kömek isleýäs. Ýok, muny beýle hem beýläk dolapdyrlar. We iýýäke, has senden, fakat senden diýip aýtdyr. Gaýrat Türkmenistan sen diňe senden diýip aýtdy bolýar. Onuň üçin gaýypdan ol älemni ki biziň gözümizde görnenak, ki biziň hemme zadymyz şu ol älemiň içinde bolup dur şu wagt. Ýagynymyz öz elimizde, gijämiz öz elimizde, gündizimiz öz elimizde. Ha, tomus gyşymyz öz elimizde, galbymyz öz elimizde, hemme şu aleme gaýypdan bolupdy dämi? Şuňa hiç kim dehalaty ýok dämi? Eýnen şu suratynda Allah Taala tarapyndan medet geljek bolsa, fakat o, fakat o, fakat Allah Taala destur bermeli. Ala lahul halk wal emr. Gabatdan gulak asyň, ýaratmaklyk fakat Allah Taalaňky, destur da şoňky. Aleme gaýypda hiç kim elinde hiç zat ýok ýani. Ha, men öwrüläp-öwrüläp şu günü görgün aýtýan-a, ferişdeler bar biziň töweregimizde. 360 däne perişde bar her ynsan töwereginde. Birde, ikide, onda, ýüzde, 200-de, 300, 360 däne perişde, on birlenji aýat, Sure-i Ra'dy barda oky, Lehu muakkibatum min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunehu min emrillah. Lehu şol ynsan üçin muakkibatun takyp künendeler bar, gidip gelýänler bar daş töwereklerimizden, min beýni ýedihi öňünden we min halfihi ardyndan, Ýahfazunehu min emrillah, Allanyň emrine hefazat etýärler diýýär. Allanyň emrine ýöne. Alla islemese hefazat etmeýärler. Maşyn-da agýar, motor-da agýar. Kelläňe daş-da degaýar. Näme üçin perişdeler hefazat etmeýär? Hatda hadysda gelýär-de, Pygamberimiz diýipdir, eger şu ynsanyň töwereginde perişdeler bolmasa diýip Pygamberimiz, jyllysy tiki-tiki eder diýipdir. Jylyny başga mahluk bar-da, şolary bölek-bölek eder diýýär. Emma Allanyň emrine şoly biz hefazat etýärler, bilýäňmi? Haçan bir şeýtan adam musallat bolýar, haçan bir jyn ynsanyň wujudyna girýär, şol adam namazy terk etse, namaz jemaat terk etse, halal-haram saýgarmasa, Ve men ya'şan zikir-Rahman, her kim Rahmana görä bolmaklygy ön körlüge ursa, nukayyid lehu şeýtan, şeýtan şoňa musallat etýär diýýär Hudaý Taala. Otam gel hum muny dogruladam. Oňa git, oňa git, şuň içindäki jyny çykarjak bolýarlar bilýäňmi? Onsoň şu taýdan gaýypdan fakat Allah Taaladan kömek islemeli. Näme diýip? Şu hiç kime hiç zat ýok. Hiç kime hiç zat ýok o taýda, bilýäňmi? Ondan sonra ýene gönder başga bir Rab bar. Biziň çagyrýanlarymyz bizden habar da ýok. Hiç şu behwet neti bizden habar barmy? Halat ne bizden habar barmy? Resulullah sallallahu aleyhi bizden habar barmy? Peygamber sallallahu aleyhi nirede şu? Mübarek gabrynda da. Peygamber gabrynyň ýanyna barsaň, he? Esseluke şefaate ya Resulullah diýseň. Ýa sen men kyýamat günü şefaat edewor peygamber do gabryň düýbünde diýseň. Emma sen bärde ya Resulullah ýetişe bory. Ya sen Hudaýdan diläp bory. Han Resulullah aleyhisselam. He? Hudaýdan soňra ulakan şol, ýöne Hudaý däl, ýöne. Pygamber Hudaýdan ulakan soraşa-da. Ha, Hudaýdan soňra iň ulakan şol. Hiç oňa şek ýok. Emma Hudaý däl ýöne ki her ýerde hazir nazir bolsun, her ýerde ummatyndan habary bolsun, her ýerde barymyzyň ýagdaýyndan habary bolsun diýýär. Onuň şu taýda ma şuny ýani ýalňyşmaly däl. Şi türkmen il arasynda bar şi ýalňyşylýar. Şuna çok köp adam habary ýok. Habarly perişdeleri çagyryp bolanok. Habarsyz näme çagyrjak diýip. He? Allah emr etdi, Allah'nyň emri bilen, Allah'nyň destury bilen ýorýarlar da bilýän. Hop agajan perişdeleri de Allah'nyň emri bilen sen şular çagyrdan çagyrýan bolsaň. Ýan janynda pygamber şaýatçylyk beripdir. Allah bilen kasam 360 tane perişde bar diýe. Pygamber aýtdy, men şoňa kasam içýän. Çagyryp bolýarmy? Bolmaýar. Näme diýip? Kuran näme diýýär? Ve yef'alun ma yu'marun. Allah Taalanyň emri eden zadyny etýärler olar diýipdir. Olar şoňa desturyna görä işleýär. Oşa taýdan şoň hakynda ahyl ýalňyşmaly däldir. Diňe bir Hudaýy çagyrmalydyr. Amman hadallezî huwe jundun lekum ýansurukum min dunir-Rahman inil kafirune illa fi gurur. Emma bu kafirler diýýär şo zaman butperestleri, ýa şu zamanyň butperestleri, olar näme? Fi gururin, bir gururda, bir feripde özlerini ýa Allah kesýärler. Ýa maşallah Rabbim Allah tebarek we taala ryzkyny aýtýar-da, nygmatlaryny aýtýar-da. Ha sen hemme zadyň şoňa ne-de? Amman hadallezi kim ol aşgaslary ki, ol adamlary ki, ol aşgaslary ki, ýerzukukum size ryzk berýär. In amsaka rizka eger Allah ta ryzkyny baglap goýsa, ha şo ýagyn bermese-de. Ha, ýer barasyny gögermese, Şo suratyn ýel ösmese, gije gelmese, gündiz şeý zaman zaty ki biz ryzk edip iýip gezip ýatsa, kim berjek bize? Başga berjek barmy? Pes biziň ryzkymyz şu aleme gaýypdan Allah tebarek taala hemme zat intizam edip, Dogrulap duran şol. Amman hazellezî ýerzukukum in emseke rizka, bel lejju fî utuwwin we nufur. Bel lejju belki bular lejju, lejajet, pafeşary etýärler diýýär. Şoňa gaýym ökjeläp basapdyrlar. Nämede? Fî utuwwin we nufur. Serkeşi ýok, ferar ez hakykatda diýýär-de. Köre belli gürrüň-dä bilýäň, köre belli gürrüň. Bir adam wagty hakykaty düşünmejek bolsa, bilýäň, ol düşünmeýär-de. Onuň şu taýdan şu öz mebahisi dinimizde, zadymyzda beter mähriban bolup bar, şol adamlar dua çagyryň. Allah Taala hidaýet etmeli. Sen jedelleşeniň bir tarapy gazýar. Sen oklaşanyň bir tarapy gazýar. Bolsa deh derset. Nebet derset awal ahyr Allah Taalaň elinde. Aý falany men bir ýagşy niýet adam. Ha, men seni özüme garşy çagyramakdym. Men aýtýanym hak diýme diýdi. Sen men aýtýanyma dogry diýme, Hudaý dogry diý. Şaý men seni aldadym. He, şaý men seni aldadym. Şaý men ters düşündim. Hudaý ke ters aldajak, ters aýtjak ki, Hudaý ke sen doga etseň, sen gomrah etjek ki, sen te otur-da Allatdan ýalbar. Ýa Rabbi, Alla men hidaýat et. Ýa Alla her kim bir zat diýýär, meňe ylym-da ýok ýaly, bilim-de ýok ýaly. Ýa Alla sen hidaýat et diý. Ol ahun bir zat diýýär, bul ahun bir zat diýýär. Şundan gowy ýol barmy näme? Şundan gowy ýol barmy? Hudaýdan dile diýýär, şeýle. A biz aýtjagymyzy aýtýas, diýjegimizi diýýäs. Olaň ýanyna barma-da diýemde. Aga, hemmesiniň ýanyna baryň. Oňka-da gulak asyň, muňka-da gulak asyň, gulak asyň aga. Ýöne dua ediň. Ýa Alla meni hidaýat et. Ve men yu'min billahi yahdi kalbehu. Her kim Allaha ýagyn etse, Alla şoň kalbyny hidaýat etjek diýipdir. Seň ýüregiňe guýýar-da şony, saňa hak şu diýip saňa görkezýärler. Nime bilen näme? Lejju fi utuwin serkeşi etýärler. We nufurin feraraz hakykat. Hakykatdan gaçýarlar. Näme derekli? Umuman bir seri mesaile Ijtimaýy mugytaýy şahsy hanawadagi derekli adam barahym şaýgatlary mana suratyň aýak aşagy goýmasy bar. Yzyndan Rabbim Allah teberek we taala iki form ýörimäni aýdypdyr ştada. Bir ýörime bar başy şakdy. Bir ýörime bar iki aýagyň üstüne. Hop haýsy maksada barar? Sen şu wagtda mana şu halyň üstüne bir gapdalyn ýörüýdä sen. Ha, bir metr ýörimeýän gulak çekýän gyzarar gider. Gara ýerde ýörejek bolsaň gulak burnuň hem gum dolar da. Ýörip bolsaň gapdalyn. Efeme ýemşi mukibben ala wajhi ehde. Aý ol iki mukibben ala wajhi başaşaklyn barýar diýär-de. Şo ýol tapgujyrakmy, şo maksada barjakmy? Emme ýemşi sewiýen ala siratin mustaqim. Ýa ol iki dost dogruja barýar. Haýsy şyň maksada barjak diýär. Biri düňderilip barýar diýär-de. Düňderip barma näme? Kurandan, dinden, diýanatdan, talymyndan hem etigatda, hem amalda zindigisinde kenara gaçyp bar, öz akylyna, fikrine garşy şeýdip barýan adam dogry başaşak barýan adam ýaly. Ýa bir adam bar, sewiýen ala siraty mustaqim, dost dogruja barýar. Haýsy ýola barar? Haýsy maksada barar? Muşakkas bir zatda. Şol adam ki dogry barýar, şo maksada barjak. Onuň diniň tälimaty nägadar owadan bilýäňmi? Nägadar owadan. Şo ýaňky istiharaň özüni aýdaga sen. Nägadar derman şu istiharaň özi. Peygamber Hudaý selam şu surahay Kurany öwretşälik istiharany öwreder diýär. Istihara ediň. Istihara ediň. Zor şuny tabşyrar diýär. Şu kadar möhüm zat. Ha, maşyn aljak istihara et, motor aljak istihara et. Hatda dost tutunjak istihara et. Şerik tutunjak istihara et. Ha, musafirde gitjek istihara et. Gelin aljak istihara et hawa. Gyzyň berjek istihara et. Ne gadar möhüm zat ki, Pygamber şunça gat tabşyrypdyr. O näme bolýar? Sewiýen ala siratin mustakim. Hudaý işini tapyp gitýär. Şo suratynda ol adam näme etýär? Maksada ýetýär. Emma ol adam ki mukibben ala wajhihi başaşak ýörejek diýýär. Kuranda aýat bar, "Wa nahşuruhum ýewmel kyýameti a'ma ala wujuhim umya we bukman we summa." Ertir kyýamat Hudaý tebaraka taala Adamlar diýip ýüzi bilen ýörüşip, kellesi bilen ýörüşjek diýýär-de. Başaşakdan ýörejekler. Onuň sahabalar sorapdyr, ýa Resulallah, ne yapalım başaşak ýöremeli diýipdir. Dogry şeýle başaşakdan ýörejekler. Kyýamatdan agan adamlar we nahşuruhum ýewmel kyýameti ala wujuhihim. Görden gopanlaryna başaşak bolup gopjaklar diýip küllen. Umýan hem kör, we bukmen hem lal, we summen hem ker diýýär. Şu şu form barýarlar. Ýa Resulallah, nä form adamlar şu form ýörýär? Onda pygamberimiz jogap beripdir. Ol Allah iki adamdan iki aýagyny ýördüpdir. Şu Allah kadyr adamy şu form başaşak we kellesiniň üstünde ýörtmeklige diýip diýýär. Şu form başaşaklyk boljak Hudaý saklasyn ýaly. Bir başa gaýlyk boljak ýaly. Rabbim Allah tebarek we soňky aýatlarda Aýaty enfusi barda, öz wujudyňda. Şolary ýatlap dur. Kul aýt eý Muhammedi Mustafa, huwellezî Allah şol zaty ki, enşe'ekum sizi ýokdan bar etdi, we je'ale lekumus sem'a siz üçin gulak beren şol, wel ebsara gözler beren şol, wel ef'ide ýürek beren şol, kalilen ma teşkurun azajyk şükür etýärsiňiz diýýär. Şükrüňe beter az diýipdir. Juneýdi Bagdadi rahmetullahi aleýh bir wagtda 7 ýaşynda oglanmyşdyk diýýär. Mekgede bir mowseme hajda bir oturyşyk bolupdyr diýýär-de. Şükürden gürrüň edipdir diýýär. Şükür her şükür geliň aga tärif ediň. Şükür diýerler näme? Her gaýsy bir zat diýipdir diýýär. Hom ahyr Juneýd Bagdadi bu da hop öz enesi bardyr, atasy bardyr ýanynda, ulamalaryň ýanynda, hom men-de bir zat diýjek diýdi. 7 ýaşyndaymyş şonda oglan. Hom diý, sen aýtjak sen aýt, onda şükür diýerler şu diýipdir, ki Allah Tagalaň nygmatyny iýip, şondan döreýän gudrat bilen günä etmeli däl diýipdir diýýär. Özüňe basaňda agyr degýär. Sen şo birine nygmat berýäň, motor berýäň, maşyn berýäň. Hudaý sen şoňa barahym ýer berýäň, ýurt berýäň, öý berýäň, o-da dogry seň tersiňe gitse bilýäň. Nagadar agyr deger saňa. Sen ýagşylyk etdiň, o ýamanlyk etip kesipýär, bilýäň. Sen oňa gowulyk etdiň, o-da seň tersiňe işläp kesipýär. Nagadar adama agyr deger. Hudaý Tagalaň beren nygmatlary-da şoforym. Gözi beripdir, gulagy beripdir, ýüregi beripdir. Bulaň nygmatlygy ýadyňa düşen aga. Alla näme, Allahu, Allahumma bismika, mundan ýa gitýärsiň. Horluk çeken horluk çekip ýatyr, myşlap ýatan myşlap ýatyr, hiç zatdan habaryň ýok. Nygmatlygy ýadyňa düşenak, bilýäňmi? Nygmatlygy ýadyňa düşmeýär. Galilan ma teşkurun, Kul aýt Muhammed Mustafa, Huwellezî Allah şol zat ki zerâkum fil ard sizi ýeriň içinde şypyryn pytratdy, we ileýhi tuhşerun şu Allahdan ýaňa siz diýä, ine görden goparyp äkiljek diýipdir, bilýäňmi? Bir wagyýet ki biz ondan hiç bir gaçar ýerimiz ýok. Ýöne dünýede her wagt her zamanda kabul eden adamlar bolupdyr. Inkar eden adamlar bolupdyr. Hudaý sen näme diýýär? Ve yekulune meta hadal wa'du in kuntum sadikin. Kyýamata ynanmaýarlar, o dünýä gidip gelen maňa diýip ýören adamlar näme diýip aýtýarlar? Ve yekulune aýtýarlar, meta hadal wa'du siziň aýtýan wadaňyz kyýamaty bar diýýärsiňiz, hesap kitaby bar diýýärsiňiz. Meta hadal wa'd şu wagt haçan? In kuntum sadikin aýtýaňyz çyn bolsa getir-de biz-de göreýli diýipdirler diýýär bilýäňmi? Allah Taala näme diýýär? Kul aýt şolara, innemel ilmu indallah. Muň ilmi ki hakyky haçan bolsun, ony kim bilýär? Ony Allah Taala bilýär ýani. Muny Allahdan başga biljek ýok ýani. Bäzden türkmen e, doganlarymyň arasynda diýýär, Magtymguly hemme zady bilýärmiş, aýdyp goýupdyr diýýär-de. Geljekde Magtymguly näme boljagyny bilýärmiş diýýär. Magtymgulyň bilýän zady ýok aýandadan. Geljekden pygamberimiň de habary ýok. Geljekden hiç kim biljek zat ýok. Kim bilýär? Hudaý Taala bilýär. Innemel ilmu indallah. Kyýamat haçan boljak? Aýandada näme boljak? Muny kim bilýär? Fakat Allah Taala bilýär. Allah Taala başga biljek ýok. Onda bi Magtymgulyň aýtýany näme? Magtymguly şaýyryň aýtýany pygamberimiziň hadyslarynda Allah tebarek taala pygamberimize habar beripdir, kyýamatyň alamatlaryndan şeýle boljak, şeýle boljak, şeýle boljak diýip, o da şu hadyslary okyp, şony şeýr edip düzüpdir. Başga bir zatda Magtymgulyda o ilim ýok kim ki aýandadan habar bersin, bilýäňmi? Ýogsam oňa elim berlipdir ki, bilýäňmi? Näme diýýär? Bir gije ýatyrdym tüýnüň ýarynda diýýär. Ha, dört atly gelip turgul diýdiler diýýär. Habarymyz bar saňa forsat jaýynda, şol ýerde ärler bar görgül diýdiler diýýär. Gije diýşinde Pygamber Aleyhisselam çarýar atly gelipdirler. Oňa şoňa Hudaý tarapdan bir ilmi ledunni berilýär, bilýäňmi? Ýöne ilmi ledunnide ilmi geyp ýok içinde. Aýende ilim ýok, bilýäňmi? Elm diýerler şi Kuran o hadis o şu zatlary ki Hudaý tarap beripdir-a, şoňa elm diýdi. Aýendeden o pygamberde elm beripdir Hudaý tarapdan wahyý gelipdi. Emma aýendeden pygamberiň habary ýok. Hiç kimde habary ýok bilýäňmi? Oň bu porhandan näce habar bolmasam? Inşallah şu hepde çarşenbe nesip etse men şoň hakynda bar live goýaýyn. Nagadar bir teleke etigat bilýäňmi? Sen şu aş işan heleýlere barmak. Awala heleýlere işanlyk ýaraşmaýar. Ýa, ony işan heleýlere barmaklyk hany her kim bolsun. Ol kişi tälim atýarlar-a. Aýendäň bilen kişi bolup oňa etikat edýän set-derset kafir şolar. Set-derset kafir ha, hiç şek ýok. Şol adam eke şil iş edip dur, şolar-da kafir. Ol erkek zenan eke şol ýaly adamlara baryp-da aýendeden habar berip dur, hi, basyrgul geljekde ne seň palan boljak, palan boljak, sen beýle boljak, şeýle boljak, şol adamda ýüze-ýüz kafir ýa Hudaý hakka. Emma türkmen bolman bilen hakda bilýän. Gumalak atýan şo fark etmeýär. Aýnadan gözleýän şo. Ötüren ýany özi bar ahym. Sen gumalak bilen bir zat bilinýän bolsa, nagadar gyzyl bar, kümüş bar, nagadar zatda bar. Şufarym biziň türkmen milletimiz sada. Şeými? Ýeni ynanjaň, samsyk diýä ki. Düşündirseň gawy düşünýär. Ýöne beter sada. Asyl şu bir oýlanmaly-da, şu do ta çata, do çata haştaga, do haştaga şonzata. Gidiber-da, şu bir zadyň alamaty göründi dämi? We sen oýlan-da, eý, şi şeýdip du, şu akla gelmeýär. Ýaň pirleň biri gelipdir, şu Mantar Türkmenistan, Afganistandan bir pirleň biri gelipdir. Osam hudy öz ýoluma salýan üçin teşkillik-da. Öňki çüllükde-de şu öz inilimiz we agalymyz bar-da, lap gören zatlaryny aýtýarlar. Pir sahyp gelmeýärkä diýe, pir diýip durarlar-da, anda oňa pir diýmek haýp oňa. Pir gelmeýärkä diýe, ýaňky diýe, Mantagaň diýýär, pirleriniň birki şoňa tabyg diýýär. Gelip diýýär, gürrüň ber diýýär, üýşmeleňde diýýär. Menden asyl barýan näden habaryňka diýýär. Bir sadaka bir zat barmy şony gürrüň ber diýýär. Onda şeýle-şeýle, ine-ine pir geljekdir, şoň eline bir zatjyk bermelidir diýip aýtdy diýýär. Onda bir inimizde bar ahym bir ruk, ruras, Ahun aga näme diýdiň bolýar bir eline bir zat bermeli. Barly adamma, ýokly adamma, heý boljak zatmyş diýipdir bilýäňmi. Onda buna düwnükdi diýýär. Soram şu öz obamyzda men pir diýip oturan bir nowjawan bar. O-da dogruja gürrüňinde bar ahym şu gürrüňi aýtýan-a şeýle-şeýle. Hawa ine kim pir geljekdir, şuň eline bir zat bermelidir. Ýe. Ondan soram başga bir inimiz bar, men ini diý hem-de aga diý hem-de boljak men des-deňräk. A ol ir wagt men kellämde urup barýan Taňry bilen ýaranyň biri. Ýolma ýanynda. Ýadyndan çykan agşam jaý başlady şoň. Onam bir pir pir diýerler görjek diýip barandan gursagyny epdirdi. Dur, näme? Pul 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 sanap dur diýipdir. O şu zatlar alamatda görünip dur, eý, şular onda din üçin gelen şular. Şular Hudaý üçin gelen bolmaly däl şular diýip, biraz oýlansa boljak dämi türkmen bilýäňmi? Ýok, şol näçe milliard ýygnap durlar. Ýöne Hudaý şükür indi düşündiler ki, indi şu wagtlar türkmen il, türkmen halky ýolma salýançylar, şol ýolma salýan küle gürrüň, hä, näçe million, näçe milliard gurup barýarlar diýip aýtýar. Näçe milliard. Sadalaş-da bilýäň, sadalaş. Şu azajyk he, şu, şu pul ber diýdi, näme manasy bar ahym? Aňyrdan bir pir bolup gelmeli. Bardy Afganistandan. Özi he, pir diýerler bir hedaýat çoda adam. Ýa bir hedaýat tapan adama diýilýär-de. Çyn muhlis Rabbani adama diýerler. Eger şu pirlik çyn bolsa, hop şuň eline pul bermekniň näme manasy bar? Şu derrew ötür ýaly gaçmaly-da şuň. Hä, onda bu gazanmana gelýär diýip aýtsana, sen oragyndan çym gelýär diýip aýtsana. Täze namartlar näme etdir bilýäňmi? Ýagyn habarşynasyny gözläp gelýärler bilýäňmi? Haçan ýagyn ýagjak? Haçan ýagyn ýagjak? Şawaşynasy aňyrdan o gün oturyp bize doga etdik. Ýa Allah, sen kabul ýa şu ýagyny ýagdyrma diýip doga etdim men. Ogullara da aýtdym, dogamy kabul et geldi, kabul boldy dogam inşallah diýdim. Elhamdülillah sag boldy özü. Indi doga etme, ýagyn ýagsyn, millete ýagyn gerek. Huda töwekgül o ne derse. Şu mahsus gelýär ha bilýän bir bernama düzýärler. Ýagyn haçan ýagjak, falan näme etjek. Şu hemmesini öz ýüzüne ýykjak bolýarlar. Bilýäňmi? Millet türkmen biter sada bolýar gurban bolaýyn. Avam heribi de millet alýar da bilýän. Millet alýar. Eger pirliň çyn bolsa, hakkanylyň çyn bolsa, sen üşürde millete ber. Bilýäňmi? In hem ölmen ýer on jawan ogly bar. In hem garyp bar. O da bu bahaçylykda bilen bilýän. Kul huvellezî zerâkum fil ardy we ileyhi tuhşerûn we yekulûne metâ hâzel wa'du in kuntum sâdikîn aýtýar kyýamata ynanmaýarlar. Metâ hâzel wa'd şu wada ki siz bar diýýärsiňiz, kyýamaty bar diýýärsiňiz, haçan şi, in kuntum sâdikîn eger aýtýaň çyn bolsa aýt eý Muhammedi Mustafa, innemel ilmu indallah kyýamatyň haçan boljaklygy, haçan gopjaklygyň ylmy kimiň ýanynda? Indallah Allah Taalanyň ýanynda. We innema ana nezirun mubin, bişek meni Muhammedi Mustafa nezirun mubin, ýagny ruk, ru-ras gorkuzgyjy diýip aýtdygy. Ru-ras men dogruja aýtýan men sizi, men ha gorkuzýan, ondan başga meň elimden geljek iş ýok diýip aýtdy. Emma ine hem kyýamat boljak-da, haçan boljak Allah Taala bilýär. Kyýamaty ferdi bar, öldüň başlaýar. Kyýamata wagyky älem jahan dargajak ol geljekde boljak. Emma şo wagt bolanda näme boljak? Felemma ra'awhu ol wagty şol mew'ud güni kyýamat gün görenlerinde zulfeten ýakynlanypdyr özde. Hakgaýdy naňyda jennet, jähennem hemme zat ýüze çykanda si'at wujuhullezine keferu şo kafirleriň ýüzleri telek ediljek diýe. Ýüzleri gap-gara boljak diýe. Gap-gara asyl adam zaten ýepiljek gel. Eýni bar ahim bir gijäň gap-garaňkysy bolar. Şol ýalyk ýüzden telek ediljek. Wa qila hadallazî kuntum bihi teddeun aýdyljak olara hadallazî inälekem şu aýdylýan zady ki kuntum bihi teddeun siz şu şony haçan boljak haçan boljak diýýärdiňiz inälekem şu şu diýip aýdyljak diýip. Kul araýtum eý Muhammed Mustafa aýtçylara araýtum maňa habar beriň in ahlekeniyallahu we men ma'iye Butperestler kafirler pygamberimize betdoga etýärler. Käwagtlarda bolýar-da bilýäňmi? Betdoga etdi diýýär-de. Aga sen alyp barýan hak bolsun, 1001 däne betdoga etildi. Pygamber de betdoga etdiler. Sebäbi nuzuluna gelýär-de. Pygamber sallallahu aleyhi ve betdoga edipdirler. Ýumurlan diýlendir. Ýer çeksin diýendirler. Ýene bir zat diýendirler. On betdogasy hak diýýär-de bilýäňmi? Betdogadan gorkmaly. Nämeden gorkmaly? Dogany kabul edýänden gorkmaly. Seň alyp barýanyň hakmy? Aýtýan kemiň hakmy? Alyp barýan terbiýeň hakmy? Aga, 1001 doga etseler, dogany kabul etýän başga biri. Oň dogasyna täsir ýok ki. Sen dogany kabul etýänden gork. Seň alyp baryşyň dogany kabul etýän boldy dämi? Narda bolsa bolsun töweregiň hiç bir müşgili ýok. Aýallaryň senden narda bolsun. Eneň senden narda bolsun. Alyp barýan ýoluň hak bolan soňra şol dogany kabul etýänden gorkmaly. Oň bir doga etýärler. Oň şoň hakynda şu aýat inipdir diýýär. Kul aýt eý Muhammed Mustafa, Araýtum maňa habar beriň, in ahlakeni Allahu eger Allah meni Muhammed Mustafany heläk etse, we men ma'iye men meniň ýaranlarym heläk etse, ew rahimene ýa bizi rehm etse. Bizi heläk etse ýa rehm etse Hudaý Taala. Hop, femen yujirul kafirine min azabin alim. Siz azapdan nirden gutaljak diýipdir. Sizde ahyr başyňyzda ölüm bar. Sizde ahyr Hudaý sen huzuryna barmaly bolarsyňyz. Hop, hamana azap geldi daga, bize Hudaý diýip ýat. Hudaý diýip ýaz, Allah bizi alsa alar. Ýa bize rehmet bizi diri goýsa goýar. Hop, siziň başyňyza näme boljak bilýän? Siziň soňuňyz näme boljak diýip aýtdy. Kul huwar rahmanu amanna bi aýt eý Muhammed Mustafa, huwar rahman Allah rahman mehriban, amanna bihi biz şoňa iman getirdik we aleýhi tewekkelna has şoňa tewekkül etdik diýär. Tewekkelna aleýhi diýär bilýän. We aleýhi baş beýläni getiripdir. Näme diýip aýtdygy? Fakat şoňa tewekkül etýär. Töwekgül diýdigi esbap tutunmaly däl diýdigi däl-de. Garagöle gitjek bolýaň, şikäre gitjek bolýaň, sefere gitjek bolýaň. Haýsy bir işde esbap tutunmaly, ýüregiňi Alla talap bermeli ýöne. Ýüregiňi zynjyryň gaýymlygyna bermeli däl. Ýüregiňi läsligiň barahym täzeligine bermeli däl. Ýüregiňi maşynyň barahym täze barahym sefirligine bermeli däl. Bu zatlar gawy zat ýöne ýa Alla ýürek, ýürek şo bilen bolmaly. Şon şol islemese barahym hiç zat jaýynda durmaýar. Şol islemese, hiç zat jaýynda durmaýar. Diňe ýüregiňi Alla talak bermeli. Wa aleýhi tewekkelna, haşa Alla biz tewekkül etdik. Feseta'lemune men huwe fi zalalin mubin. Inälekem ýakynlykda bilersiňiz, kim kim köre belli gomrahlylygyny inälekem ýakynlykda bilersiňiz. Bu gün putada paňkalyk gezip ýarsyňyz diýe, men men nefi, inälekem otak baraňda, şonda belli bolar kimiň aýtýany hakdygy diýipdir. Kul ara kul araýtum aýt eý Muhammed Mustafa maňa habar beriň. In asbaha ma'ukum gawra. Eger ertir turaňyzda hemme çeşmeleriňiz gurýan bolsa diýýär. Asbaha ma'ukum gawra. Hemme suwlaryň gurypdyr aga. Çeşmeler indi suw berenak. Men bile ki şo suw çykyp dur ahym. Dinam bilen. Aşakda biraz çogup dur da şeýle dämi? Dinamdan şöyle çykanak, aşagyndan suw bolmasa. In asbaha ma'ukum gawra. Suwuň bar ýok ýel çekip gitse, gup-guryp gitse. Femen ýa'tikum bima'in ma'in. Şo porym arassa suw bilen kim geljek? Hudaý Taala maşyny çykarjak barmy? O öňde bir samsyň biri şo zamanda kitaplarda iki däne gyssa gelýär. Bir zalymyň biri diýipdir diýä, suw etek gitse gitsin diýipdir diýä. Küleň bilen, bil bilen çykarar diýipdir, pil bilen. Bar ýok guýusy gurydy diýä. O biri ýene-de biri biz özümiz külüň bilen çykararys diýipdir diýdi. Şu külüň bilen çykararys diýende depeden bir suw gözüne gaçyp diýe, gözi kör bolupdyr diýe-de. O maňa neda aýdypdyr, sen öňçe şu gözündäki suw çykar diýipdirler diýe-de. O ýerdäki guýyny çykan suw çykarmak gerekýär diýipdir diýe. Depeden bir suw gaçypdyr diýe, gözi kör bolupdyr diýe. Allah Teala irade eden soň näme näme? Suw-da bahana. Tebligi dogalarda men eşitdim-de, Pakistanda bir şey ruznama okup oturan şeýle. Birnäçe gözi kör bolupdyr diýe. Allah Taala aljak bolsa mana, Kul araýtum, aýt eý Muhammed sallallahu in ahadallahu sem'akum. Allah Taala gulagyňy ker etdi. We absarakum, gözüňi kör etdi. We hatama ala kulubikum, ýüregiň bar hem külün düşünde alyp galsa, men ilahun gaýrullah ýatikum, kim getirjek diýdi. Şu gözi kör görüp dur, biziň ygtyýarymyz barmy şoňa? Gulagy ki eşidip dur, biziň ygtyýarymyz barmy şoňa? Kalby ki wurtdy, biziň ygtyýarymyz barmy? Ýok agajan, şu gaýypdan bir şuňa erada bolup dur, şu meblagyny gurup dur, işläp dur da. Eger şuny Hudaý Taala alsa, kime äketjek ony bilýän? Öňüne hiç bir geçjek ýok. Onam şu taýdan elbetde şu taýdan mustahap bir aýtmaly zat bar. Sure-i Tebärek tökedeňden soňra hop şu bir sorag bar-da. Kul araýtum aýt eý Muhammed Mustafa aleyhisselam in asbaha ma'ukum gawra. Hemme suwdan guryp gitse, femen ýetikum bima'in ma'in. Şu arassa saf sada suwuny kim getirjek? Şonda şoň jogap sorag bar bir. Allahu Rabbuna we Rabbul alamin diýip şony aýtmak näme? Sada mustahap diýýär. Otuň şu da inşallah taala uzak ýaş da bilýän. Ha biz iki tarapdan feşarda. Awal ahyr Allah tebarek taala tarapyndan. Hudaý tebarek we taala bizden el çekende bizi imtihan etjek, bilýän. Ve la nebluwennekum. Ýöne imtihan etjek diýmekdir. Hetmin, hetmin imtihan etjek diýipdir. Näme üçin ýa Allah? Hatta na'lemel mujahidine minkum. Haýsyňyz zähmetkeş diýýär. We sabirine, meni Allahny razy etjek bolup haýsyňyz sabr etýäňiz diýýär. We nebluwe ahbarakum. Siziň ýagdaýdan habarlaryňyzy biz Hudaý imtihan etjek diýýär. We la nebluwennekum. Gatdan Allah meni imtihan etjek diýýär. Näme bilen? Bi şeýin minel hawf. Entejik gorky. Entejik diýip durýar, biziň ýüregimiz ýaryljak. Wel ju açlyk. Muşteriň araljak, muşteriň gitjek, ýene bir zat boljak, daraň diýen boljak. Wa naqsin minel amwali wal anfusi was samarat. Malyňa kemçilik, janyňa kemçilik, ogluňa şoňa kemçilik bilýäňmi? Hawa. We beşşiris sabirin Allah Taala buşluk bolsa sabr etýärlere diýýär. Biz bar Allah Taala tarapyndan biziň üstümize feşar bar ýani. Ýani barahim hemin töri iman getirdik diýip bizden gaýgysyz däl ýani. Hudaý Taala bizi imtihan etjek ýani. Olam şurada Allah Taala afiýet dilemeli, istigamat dilemeli. O tarapdan da şeýtany la'inle biziň üstümize feşar bar. Ve le'atiyennahum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemailihim ve la tecidu ekserahum şakirin diye. Sagyndan, solundan, öwünden, ardyndan, daş töwereginden gelerin, köpsün şükretýän tapmarsyň diýipdir, bilýäňmi? O kafirden ant içigli. Biziň daş töweregimizde feşar bar. Onam şu feşarlaryň öňünde durjak bolsaň, iki iş etmeli. Bire dua etmeli, ýalbarmaly, sygynmaly özüne, bir-de şi Ijtimahaý diniden araňy açmaly. Näme? Şaha ol wagt şaha, şaha ol wagt şondan gül çykýar, ýaprak çykýar, owadanlanýar, ösýär, gaýymlanýar ki, bagdan jyda bolmasyn. Bagdan şaha jyda bolan güni güpbüläp etek gaçýar, aýak aşagy depelenýär, awranýar, sowulýar gitýär dämi? Biz hemejemiz şaha, Şi diýanatyň şakasy biz bilýäň. Mejmuaň şakasy. Rabbim Allah Taala we kunu ma'as sadikin diýip şuny wajyp edip goýupdyr. Dogruçylar bilen boluň diýýär-de. Dostuň dogruçy bolsun, gatnaşýan hanabadaň, gidip gelýän ýeriň şular dogruçy adamlar bilen bolmaly. Onsoň şu inşallah hem dua etsek we hem-de şu suratyny bar ahim şu üýşmeleňlerden aýrylmasak, şuň berekedine inşallah näme bolar? Hefazat bolar. Uzak gideris inşallah Taala. Ýok eger kenara çekilsek, Hä, şatonyň aýyr diýip hadysda gelýär-de, möjek diýip Pygamber Hudaýam, möjek goýnuň ýekesini alýar diýýär-de. Hom diýýär, şeýtan diýýär, ol bir adam ki, jemaatdan öz göwresini çekýär diýýär, şeýtan şony kakýar diýýär, bilýärmi? Oň şo suratynda alyp, jemaatdan bir hiç onman araňy açmasylyk gerek. Çi üç günlük bolsun, çi terjime Kuran bolsun, her ýerde ähli hak bolsun, baryp-da goşulyşyp inşallah taala Şolar bilen inşallah bolmaklyk gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini Adnu ileyhi.